O e, maşynyny neme etmäne bardyk. Seniň adyňa geçireli diýdi-de, şonda şu ofise bardyk-da, iňlisçe aýdyp otyr. Grubo bir hili 4-5 sany söz bilen zordan aýtýar. Men aýtdym, dursana bir gaýrat et, men aýdaýyn, men men gepleşeýin diýende. Hawa. Utanyp gitdim bari, eňsäm nemedip gitdi bari. Onuň gürleýşinden. А у него английский плохой? Вообще neme ýaly-da. Никакой вежливость, zat, sorag bermek, düşündirmek. Gruby, Еще раз ýalňyş çuňuş. рекомендую. Hindistandaky angliski bar-a. Hawa. O barýaň taksistiň ýanyna. Hi, Palika Bazar how much? Hawa. 50. Ah, okay, 50 rupee. Ha, şoň ýaly-da. Да.